Eý diýip hep otyrdyň. Otur diýdim, otur. Seň üçin edip ýörün şu zatlary. Doýduk. Rahman, dursana hal, Rahman, beýle bolar öýtmedim, dur! Getir gyzym. Goşjaga şerik, sag bol. Getir meniň balamy, getir meniň balamy, gel balajyk, gel balajyk, gel balam, gel balam, gel balam, gül balam, jan balam, öbüje, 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 öbüje. Bu ne? Kim? Kim bu? Tüt. Tüt. Agy, bir maşynyň sesi eşidilýär-le. Hany bir çykyp gör. Belkem, adamyň gelendir. Oý eje men çykmaýynda utanýan. Goşuň döwük gaýdaňda utanmansyň. Indi näme utanaýaňmy? Jana däne jedel ýögür ýögür. Öwürjik. Öwürle. Hupba. Salam älik. Otyrsyňyzmy? Aleýkum essalam. Geleweri. Buyur, hoş geldiň. Gel bakaly. Ýagşy şükür. Geç bakaly şükür. Geç Geç bakaly. Täze ýyllaryňyzam gutly bolsun. Sag bol, hemmämiziňki bile bolsun. Şeýle bolsun. Ene Şanal çaý içip otur. Wah çaý içip oturmaýyn. Men şu toý aýtmaga geldim. Goşa toý edýän oglumy hemem ýurjymy öýerýän. Hudaýym düşümli bolsun, gutly bolsun. Biram şu tuwakjany almaga geldim men. Wah. Agay sen barjakkäm ýöne arça bezäp ýörjekmi sen. Gaýnyňa zadyňa daň gynanaňakmy. Garaşyp otyr aň ýeke özi öýde hemme zada özi ýetişjek bolup otyr. Onsoňam gelnim bolmasa toý bolmaz diýip otyr. Menem şu gije gündiz diýip otyryn git öýüňe diýip däni. Gulak asýan barmy ýöne. Azadam geldimi? Dagy näme men ýurjym bile bile geldim-ä bolmaz-a. Onnoňam düýn täze maşyn aldy. Maşyn? Hawa, tuwagy mündürmesem bolmaz diýip meň bile bile geldi. Agy bular gitdi barýa. Ana, men onda size bir balanam alyp gidiň balany. Balany alyp gidiň onda. O maşyn diýip bolup. Maşyn diýip ýöne ylgaşybermäň. Aý bolýa. Bolýa, sag boluň. Sag boluň, sag-aman baryň. Heý. Gyz, bu çagyny alanakmy gyz? Bu maşynny. Toba. Aga bir çagaň zadyňam goýuşdyryp barýaňla gyz maşynny dik bolan. Wiý toba aýagyň köwşüňem hä geýmänsiň. Wiý. Sen geleliň bäri Özgerdi dünýä seň baryňda günler aýlar başgaça Seniň hoş sözleňden siňip ýüregme Ykbaly özgerden ýazlar başgaça Sen geleliň bäri menden ýadyrgap Ýüz bermänsoň köne gaýgy-hasratyň Saňa çynym bilen köňül berdimde, Ýuwaş-ýuwaş gamlanmamam daşlaşdy. Oý. Oturmaga. Gel oglum gel gel. Tüweleme tüweleme. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam Myratjan gowumy ýagdaýlar? Sag bol Hudaýa şükür. Muny senä tanaý gowumy bu kim? Gullukdaşym daýza aýdýarmy Ahmet diýip gullukdaşym bar diýip. Ha şeýle haý. Ha bu Arçmandanmy? Aý tüweleme Gowy ýagdaýlar. gowy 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 geç oglum geç geç. Aý tüweleme häzir men size börek bişirjek börek bişirip Aý tüweleme. Doýduk. Men-ä doýamok. Doýduk. Nirä doýaňzok-ow? Doýduk jan. Görüň edersiň. Bolýar-a ýa, bilen näme işiň bar? Besdir-ow, besdir. Besdir bilen işiň bolmasyn-ow. Wiý. Oňa nemidenem beter eken-a. Goýsana, başga zat tapmadyňmy gülmäge? Eý, boldy, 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 boldy-da, boldy. Iý çöregiňi. Maňka adam diýýäňmi? Aý, ýok, habarym ýok. Sen ýokmy? Aý, näbileýin, bilersiň sen. Aý, göräýersiň, kynam. Meňki näme, siziňki ýaly iýdik, doýduk, besdir. Onýa zatlar däldir. Eý, boldy-da, onda-da, ýöne gidip otyrdyň be. Howwa-laý. Özüňem agyrar, ýok, ýuwaşyrakdan. Özem şu nahary ýene-de gürlemänçe iýmeli. Eý, şäheriň owadanlygyny. Näme edýäň baýram? Wah, Myratjan, goşgy ýazjak bolýamyn, bolanok-da şol. A-a. Äý, indi men-ä bir sebäp. Äý. Garnym doýsa gyşarmaýas dedim bar-da, uykym tutýar muň. Äý, näme diýip dur-aý? Ýassygam bar. Beh. Myratjan, ýat, iş bolaýdaý saňa, bar. Ahmet, gelsene bärik bir minut. Sakla şu muşdaýyny. Näme üçin? Şu ýassygyň içini ýapyp ýataýyn-da. Bar indi gidiber. Ýatjak bolsun. Bolanok-da. Ahmet jan, bir kömek edäý, gaýrat et dost. Birje topak goşgy bolsa-da bolýar. Eý, Baýram jan, men şu kiçilikden bäri şu limonlaryň içinde önüp-ösemsoň, maňa limon ýetişdirdi, gül ýaly edeýin. Ýöne şu gyzyň ýüregini eredýän sözümi, ýok, men-ä başarmaýan. Ana, Myrat bar. Myrat, kömek et-dä-dä, how. Wiý, eý, Baýram, Ana. Eý, sen wara sazanda-how. Saz çalyp berem näme galat edýäň. Bolmasa aýdymam aýdýa dälmi şu. Gyz talyplarda aýdym aýdyp beräý näme. Wah Myratjan şu oň özi sazandada ony aýdym sazyn aňk edip bolanokda skripka çalýa skripka. Kim aýal bärik gelene sazanda. Hawa bir kömek edäýiň gaýrat ediň. Sazanda kim aýal? Aşyr däde bar artist. Hawa. Şoň körpe gyzy a Betdejan. Olamam üçünjisine öýlenýär. Üçi bilen patyşa bolýarlar, no. Wah, men dünýä patyşa nirden tapaýyn, Baýram jan? Bilýän patyşa patyşa roluny, dili süýşär diýipdirler. Diňle, men aý hezilden edip berjek. Hany? Bolýar, ýaz. Taryp edýän ýaz. Şu aýtdyň bolýar özüm göni kagyz geçirýän bilýäňmi? Eý, ýöne wara gelmeli-dä. Kim gelmeli? Näme gelmeli? Ylham-ow, ylham. Geläýen, nirde ýaşaýar? Näde gyzy pikirini okardan gelmeli Ylham zat bir joşgun bolmasa nädip taryp etjek ony. Onsoňam üýtgeşigräk bir zat ýazmaly-a. Hä, tapdym. Ine. Gülaý ýene doýdugy çykardy. Seň gözleriň gözlerime düşende, dünýäň gaýgy-hasratyny duýamok. Dünýede owadan gyzlar bolsa-da, senden başga özge gyzy söýemok. Doýduk jan men saňa salam beremde. Dursana-how doýduk däl besdir-how. Doýduk-how doýduk özüňçe ýazaý-da besdir diýip. Aý şonda-da besdir diý şo taýyn. Besdir diýsem alham gelenok maňa. Ýaz sen besdir diý-de ýazar. Bäh. Doýduk jan men saňa salam beremde hyýalymda diýýän men seni söýýän maňa bakyp bir ýylgyryp güleňde gerek bolsa janymy bererin diýýän hyýalymda haçan-a sen söýgümi Hyýalda haçan-a sen söýgümi Yzyna näme diýsem bolmaz. Ýok, Hyýalda haçan-a sen söýgümi Gizläýinmi, belki aýdarsyň maňa. Kalbymdaky bu mukaddes duýgymy Belki aýly gije aýdaryn saňa. Diýip, gerek goşgynyň üstünde duşuşyga çagyrýarlar. Wah, Myrat, şa gülme. Onsoň, ana şonda, ýa, ana şonda aýly gijäň astynda Gizläp ýören syrym aýdaryn saňa. Aýdaryn ezizim hökman aýdaryn aýdaryn Doýduk jan şol gün aýdaryn. Myrat menem göreýin alsam gelmezmikä. Gelýär. Neraý. Sen geçi salýarkaň, men limon ýygýarkam, men seni söýýärkäm adyňy aýdada Bessirjan goşgyň adyny çagyr bu çaglar. Otur-ow indi sen-ow. Sen limonyň bilen bolsana-ow. Yzy. Beh. Ýaz! Hany, aýt. Şol gün ýagyş ýagdy, şeýle bir ýagdy. Söýgi bir yşkdyr, göýäki ülker. Oňa ymtylanlar ýürekden galkar. Böwütler, söwütler saklamaz ony, Misli atylan ok barýandyr göni. Şol gün ýagyş ýagdy, şeýle bir ýagdy. Hasrat çekdi, gözýaş dökdi gök asman. Giň dünýe gözüme şeýle bir dardy. Sen gitdiň sözlerime gulagym asman, Kalbymda soňlanmajak ahmyrlar, Ýene ýagyş ýagýar ýat bilip seni, Zeminde dogsa-da Zöhre Tahyrlar, Asman mukahy aşyklaň mesgeni. Nokat. Ezizim, ýaz, ýaz. Men dörde çenli, daňdan dörde çenli saňa goşgy ýazdym. Dörtden soň bolsa men seni taryp edip başladym. Ezizim, men. Oý. Al ekenje. Eý, ýataňyzokmy? Aý, şu goşgy ýazyp ber diýensoň nemede otyryn-a. Siz ýataňzokmy? Eý, men ýatyp turdum, sagat alty boldy. Dört boldy. Oý, ýalňyşa ýatyp galypdyr o sagat. Men radiom galyp öçürmäne geldim seni. Oho, uzak gije men goşgy aýdyp oturypdyryn-a. Aý, tüweleme, tüweleme. Siz şeýle bir duşsaňyz. Wiý, bular ýatyp galaýyp durmaý. Galypdyr-a. Ýerini ýerine geçireli derrew o jaýda. Otudyr, otudyr, otudyrsaň ýa-da ýene ýazjak diýer. Ýo, Baýram jan oturaýyn, o boýny agyryp gidendir o. Özüm geçirer, özüm arkaýyn ol, gidiber, gidiber Bu myhman çagaňda damar çekip şeýdip barmasyn öýüne. Ýok, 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 arkaýyn ol. Belet men muňa, ikisine-de belet. Arkaýyn ol, özüm, özüm, özüm ýatyryn. Şeýdip, Siz işe barýaňmy? Işe gidip barýan. Hä, bolar, belersiň diýýän-dä. Hawa. Çaý-a demledim içseň. Boldy, boldy. Baý-bow, sagat ýatyp galypdyr diýýän, artyk bolup gelýär-ä-ow. Ýüregi baryny uzak gije Oturdurmaýyn-aý, turdursaň-a ýene başlar, gaýta meni bulardan gaýtaryp, azajyk gözümiň awusyny alaýyn. Doýduk jan, men saňa Ýok, ýok diýme. Gyzym, sen şu gün ýarym gün rugsat alyp bilýäňmi? Näme üçin, eje? Wiý, men düýn aýtdym-a, Welmyrat agaň ogly üçin seni sorap geldiler. Men bolýa diýdim-ä, eje. Dur, balam. Sen nirde gezip ýörsüň? Sen şu wagt başga biriniň toýunyň gürrüňini edýän ýaly-la. Kelläňem başga ýerde gezip ýör. Başga ýerde? Kim gezip ýör? Nirede? Sen gezip ýörsüň, balam. Nirededigini meňem bilesim gelýär. Dogryňy aýt, balajygym. Eger öz diýýäniň bar bolsa, gizläp ýörme. Bize-de seň bagtly bolanyň gerek. Meň öz diýýänim basym toý edýän. Muňa al ýerde ýedi ölçäp bir kesmeli. Öýlenjek oglan ýörite seň bilen görüşmek üçin şu gün şähere gelýär. Oň bilen duşup göräý gyzym. Eje men hiç kim bilen duşuşak ýa. Waý gyzym, ol oglan ýörite. Ýörite gelen bolsa işe geläýsin. Uff. Şu bäş gyzyň ýerine birje oglum bolan bolsa. Mähriban diňleýjiler biz saýlanan aýdymlar konsertimizi siz bilen göni ýaýlymda dowam edýäs. Türkmenistanyň at gazanan artisti Parahat Amandurdyýew bolsa özüniň Garaşýan diýen aýdymy bilen biziň üçünji ornumyza geçmegi başardy. Ikinji ornumyzda Azat Oramadowyň Gel söýenim diýen aýdymy, birinji orunda bolsa Perwana boldum aýdymy ýerine ýetirýär elbetde Baýram Hojatow. Baýram, seň aýdymyň owazy ýeňiji boldy. Men näme diýýän, dutarym näme diýýär. Men gije ýatman sen barada goşgy öwrenip, häli bäri okap berip otyryn-a. Diňlemediňemmi? Aý, meňki boljak däl. Sen tebibim läläm men hassa bimar Bu derdime sen ýar derman eýle läläm Sen tebibim läläm men hassa bimar Bu derdime sen ýar derman eýle läläm Sensiz baga seýle bararym ýok läläm Sensiz baga seýle bararym ýok läläm Gerekmez pany läläm läläm. Durmuş ýüzügimiň merjen gaşy läläm, Dürdäne sözleriň seň mähek daşy läläm. Durmuş ýüzügimiň merjen gaşy läläm, Dürdäne sözleriň seň mähek daşy läläm. Sensiz baga seýle bararym ýok läläm. Sensiz baga seýle bararym ýok läläm. Gerekmez pany läläm, läläm. Dört paslymyň ýazy nuranadyr ýüzi, Dutarymyň sazy, aýdym-sazym läläm. Dört paslymyň ýazy nuranadyr ýüzi, Dutarymyň sazy, aýdym-sazym läläm. Sensiz baga seýle bararym ýok läläm. Sensiz baga seýle bararym ýok läläm. Gerekmez pany läläm, läläm. Dur, dur! Aldylaý how, elim doňda how. Näme? Puluny töleýän özleri, göterýän özleri diýip alnan zatlaryňyzy alypsyňyz. Aňsat däl-ä sowugyň içinde. Integem ýarysy. Ýarysy, hä? Bardy bolanda nähilikä? Wiý, beýle agyr görýän bolsaň taşlaý. Taşlar! Näme taşlaman? Ine! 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 Ine taşladym! Taşla! Goýdup bolmady seni uruşmasana. Beýle bolsa öýlenmän oňaý. Oňaryn, müjerret etäýjek. Oňar. Näme-ow? Çaga näsden, aýal başdan iýipdirler. Senem şulara görünjek bolup penjek geýen bolup gelipsiň. Sygdyrnaklap durun şeýdip. Taşla! Goý! Goý anam! Öňe düş! Öňe düş, özüň yzyňa seretmän! Öňe düş! Yzyňa seret! Öňe düş, öňe! Ahyň bir zat diýjek bolýar, öňe düş! Şu doýman ýetýän doýduk. Hiç zatdan doýman ýetýäňmi? Ogulşat diýýän-ä. Şu dünýäň diregi ýekeje oglan şo bolýanam bolsa, men şoňa durmuşa çykamok. Onda ömrüň garry gyz bol otur şeýtse. Oturaryn-a. O, gullukdaş! Heý, muňa sered-ä. Aý, şükür Hudaýa, aýtman diýmän duýdansyz geläýýäň-aý. Essalawmaleýkim. Sag-aman geldiňmi? Ýagşy. Hany geç, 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 geç. Çişlik taýyn bolup barýar, geç. Dur. Hany? Ýa, muň azar edinip diýýän-aý. Aý, gullukdaş. Aý, bir hiliräk dälmi? Şeýlemi? Gözel! Gözel! Ha, hany gelýär. Hä. Ene Welmyrat gelipdir. Gözel gurgunmyň? Saglykmy? Ene. Narjanam sag urny. Hawa, hawa. Geç, geç, geç. Gullukdaş, geç. Gyzlar, kiçi bulgurlary goýuşdyrmansyňyz, çaltlaşyň. Aýna, şu taýda bir oglan saňa garaşyp dur. Seň ýanyňa gelipdir. Bolýa. Häzir şony dagy-duwara şu taýda görünmez ýaly edeýin-le. Nädersiň, öýlenjekgä diýip aýak kakyp dursa. Salam. Sizmi? Salam. Siz başlygyna garaşýardyňyzmy? Hawa. Men onda gidiberdim. Sag boluň. Wiý, ýok, duruň. Men hiç kime garaşamok-la. Ýöne biri gelmelidi. Hä, şeýlemi? Bolmasa şu gelmeli adamam bileje garaşaýalyň-da şu taýda. Kimmiş ol beýdip garaşar ýaly? Geler-le häzir ýuwulmadyk çemçe ýaly bolup. Ýuwulmadyk çemçe ýaly? Hawa. Siz oňa gaty beýle degdiňiz. Ýok-la, men ony ömrümde bir gezegem göremok. Bä, iň bolmanda adyny-a bilýänsiňiz. Adynam bilemok, soramadymam. Bilesimem gelenok. Kim bolsa şo bolsun-da. Kim bolsa şo bolsun. Siz toý hakda gürleşmek üçin gelensiňiz-ä? Eý, gowy, nädip bildiňiz? Öňki gezek özüňiz aýtdyňyz-a. Men siziň toýuňyzy gurnaýan dämi? Wiý, hawa, hawa. Şeýle. Indi näme hyzmat? Ýa işdäaçarlary çalyşmalymy? Ýok, ýok. Onda bezegi üýtgetmelimi? Ýok, men size öz öýlenjek bolýan gyzym hakda aýdyp beripdimmi? Siz şony aýtmak üçin ýörite şutak geldiňizmi? Ýok, meniň aljak gyzym. Meň işim toý gurnamak-da. A aljak gyzyňyz hakda bolsa dostlaryňyz bilen gürleşäýiň. Aýna, men bärik öz öýlenjek gyzymyň ýanyna duşmaga geldim. Wiý, dogry edipsiňiz. Ýogsa-da men öňki gezem aýtmagy ýadymdan çykarypdyryn. Siz öz geljekki gelinligiňiz bilen arza ýazmaly. Arza? Näme üçin? Nikalaşmak üçin. Ýörüň-dä onda. Men size ýene bir gezek gaýtalaýan. Öz gelinligiňiz bilen gelmeli. Meň gelinligim sen-dä. Men Eldar Welmyrat agaň ogly men. Näme? Hawa. Geldim-dä ýuwulmadyk çemçe ýaly bolup. Sen Welmyrat agaň ogly Eldar. Sen meň pikirimi bilesiň gelmedimi? Ýa meni gördügi razy bolar-la diýip arkaýyn bolduňmy? Men şu wagtam ejeme baryp men razy däl diýip bilýän. Özüňe ynamyň gaty uly öýdýän. Birazajyk kiçeltsek nähili görýäň? Dursana Aýna, men seni gaty görersiň diýip kelläme-de gelmändir. Men oýun eden boldum-a. Asyl gülkim gelýär diýýäň-de. Hä? Ahow, Aşyrjan, nädäýipsiň-aý ony? Nämäni? Galyňy. Ahow, ol üç gyzyň kynagyny ýazaýypsyňyz-ow diýýän. Eý, beýle-de bir neme bormy? Nämäni açsak, üç-üçden ýöne ähli zat roman ýaly bolar ol. Bir giden zatlar. Nätdiňiz-aý? Gözeliň işidir ol. Gözel edendir. Hemme zady bulaşdyran. Gözel! Bir berkräk neme tow ol. Hä, berkräk häzir, häzir meň berkdigimi bilýäň-ä sen. Bärik gel. Senden tama-da şeýledir ahyryn. Häzir, häzir. Beýläk geç. Nädäýipsiň galyňy? Men hiç zat emedim, gyzlaň özi ýazdy. O nähili gyzlaň özi ýazdy-ow? Sen özüň görmediňmi ýazan zadyňy özüň görmediň, görersiň-ä gözüň görýändir. Goý gyzlar öz islän zadyny ýazsyn. O nähili öz islän zadyny, gyzlaň islän zadyny ýazmaly diýen zat ýok ahyryn. A sen gaty gowy bilýäň-ä gyzlar seň meň diýenimi edenok. Düşün how sen başga zat aýtjak bolýan men saňa. Bir gyzyň galyňyna üç sany zat salypsyň, üç gyzyň galyňyny salypsyň bir adamyň galyňyny. Agzyň ýaňy çigdilýär-ä. Şeýtme şony Welmyrat üçin şeýtme men gullukdaşyma. Onnoň näme gürrüň bolar how? Meň öýde diýenimi edilenok bolar onnoň. Düşüneňokmy sen şoňa? Şun ýaly zada sen asla goşulma. Gullukdaşlaň arasyna, erkekleň arasyna goşulma! O nähili goşulma? O aýallaň işi däl ol. Aýallaň işi näme Gülmyrat jan? Hawa öz-ä aýallaň işi ýalak welin ýöne aýallaň işi bolanda-da edip beýdäýmeli däl-ä hawa Aşyrjan. Dogry aýdýaň Gülmyrat. Aýallaň işi bolanda beýdäýmeli däl. Aýallar asla nebisjeň bolýar. Şol erkeklere ber ýazmany. Roman ýazmaz olar. Ýekeje kagyz ýazar, boldy şoň bilenem. Sen how bu gullukdaş diýip men her bir gezek Gülmyratlara myhmançylyga baramyzda. Çebiş soýýar abi. Soňky gezek baramyzda ikinji çebiş soýdy, iki çebiş. O zatlar hem hasaba girenokmy? Göremmi nähili myhman soýar. Men kime gyz bermelidigini, näme galyň ýazmalydygyny özümjik şundan eýläk bilýän. Wiý, Aşyr! Oý, ýazgytlaň arasynda Ozlyň ýazgy giden bolaýmasyn? Ozlyň ýazgymy? Hawa. Saňa näçe kagyz berdiler? Üç. Üç kagyz beripdirler. Şo, şo-da. Iki bermeli-ä sen muňa. Şony aýdyp otyryn-a. Welmyrat, sen iki gyz alýaň, iki ogly goýberýäň-de, birini aýyrýaň, ine ikisi. Meň başymy çaşyrdyň, üç gyzy birden çykarjak bolup. Ýok zat, nädip çaşdyň, ho? Aşyr! Aşyr! Bar. Maňa beý diýme! Bar neme, Anna-da aýt. Derrew ol şişe getirsin, goýsun-a bärde, ýaňy taýyn boldy köz. Aý goýsana eje aýallaň dükanyna men-ä girjek galo. Girmän bökersiňem. Gel, gelniň göwnüne ýarajak bolsaň. Gelme. Waý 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 waý. Salam älik gelinjan. Salam aleýkum. Aman saglykmy, saglykmy? Aý tüweleme, tüweleme. Görüň ana, haýsyny alsaň ýöne ýalpyldap çykdy. Hany Rahman jan, oglum hany? Oka eliňdäkini. Dört öýme ene, dört ýüpek seçek. Be, dört öýme. Meňki nä? Hawa, Myrat hany Myrrym hany? Alty öýme, alty ýüpek seçek. Oý, toba, o näme seňki köple? Ýok, meňki müňkä gara köp daňynýa-da ýaly. Goýsana köp daňylmaz. Kiçä bu mende. Hany al gelin jan gowja birini. Hany al hany göreýin balam. Hany ana. Aý tüweleme ýanyp dur-da ýanyp dur. Wah. Täzeden gelin bolasyň gelýä-dä muňa mundagyny görä mundagyny. Hany oglum ynha. Ynha häzir häzir. Al ýap. Ýa onýan daňanoklar ha. Nätdi, nätdi? Gül ýaly, gül ýaly. Gowmy oglum? Hawa. Hä, bolupdyr. Ha, onam görünse. Onam mana alýas. Alýas. Hawa. Şunam gowja epli gelinjan. Dur ana ine şunu daňyp göreýin şu. Şu owadan eken ak seçekli. Ana şu şu wagt ýaşlar agynam daňynýa käwagt dagy. Toýa zada baranda. Agynam daňynýar, öýmäňem, muňam. Ýok, 63 ýaşda daňynmaýan agyny. Ýok, ýaşlaram daňynýar, oglum, daňynýar. Ýaşlara bir zat alyp berseň maňa näle. Bu nätdi oglum, bu nätdi? Rahman jan nätdi oglum? Owadan ene gowy Aý, geçdi. aý, ana, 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 aýna. Serede aý ýaly bolup dur. Eje, sen daňynaň gowa ony. Gelinler daňynýar-a. Borly gelin alýan-da menem. Hany olam Olara etdi ýaramaly, bolsa. saňa ýaramaly däl-a how. Ýo, saňa, maňa ýaran şolara-da ýarar. Be. Hany. Ana, iki sany neme? Ýüpek seçekli alýas, iki sany. Iki däl, alty sany, alty. Ýok, öýmedenem alyp berjek oglum, Ine, öýme. alty, öýme alty sanam ýüpek seçek diýýär. Dördüni alýas, ýöne ikisi saňa, ikisi Myrrym saňa. Alty, maňa alty. 12 sany, muňa sekiz sany. On diýibem ýazjak şolar, on diýibem. Ýöne ikini alyp berýäs, alty diýen bolsa. Hany öýmeleňdenem al gelin, öýmeleňden. Gowy şol, gowy dogrudanam ejik, hä, eljiretmän. Ha, ony ana şeýt balam, bu düýeni. Hä. Aý, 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 tüweleme, tüweleme. Görän ha bu öýmän. Aý, bir bir garasy köp eken muň, garasy. Hä, garasy köp. Ýok, başgasyny alsana. Ba, gowy eken ana, şuň dagy reňkem seret ana. Seret. Owadan ýanyp dur hana. A, o ýaşylam owadan eken. Ine. Ine oglum. Nätdi? Gelişdimi? Ýok, sen daňynma, läle gelinler daňynmaly ony. Şu meň daňynanmy, şolaram daňynar. Be. Näme daňynman? Neme, gelinjan, şundan-a ikini ber. Ana, munuňam Alty how, alty. Ýaş, ýok, alty etjek-dä häzir, alty. Oý, saňa üç, oňa üç, alty bor-da şu. Muny, ýani, mundan-a Eje basymrak gitsek bolýa, utanýas how, aýallaň magazynynda. Mundanam dördüni beräý, dördüni beräý. Bolýa şolar. Gel ana, geliň ana, ikiňem geç öňe. Nirä? Öňe giriň şoňa. Ine, şuňa giriň. Hany, ýör oglum, ýör Rahman. Gel Myrrym, gel. Salam älik. Salowmaleýkim. Oňatmaýdym, gowumy? Eje. Ha, sagmança söwda edýäňmi, hä? Bärde bir eglenäýme, utanýan-ow men zenanlaň dükanynda diýýän. Utanmasana balam, utanma. Hany, Rahman jan, oka oglum, näme alyp bermeli saňa? Dört pomah tylky. Näme? Dört tylky pomah. Tylky däl-le, waý, senem öwrenip bilmän ýör. Tulky, tulky. Ine, alty diýipdir, alty pommah, alty Senden soramak dur Men entek. aýdaýyn entek. Hawa, aýt oglum, aýt oglum, hawa. Dört pommah ýatmaýan diýýär ine. Hä, ýatmaýan, hawa. Dört ştapl. Hä, bolýa, bolýa. Hany seňkem ýatmaýanmy, hany alan. Ine, eje. Hä. Alty pommah, alty pombarh, alty ştapl bişmedik badam, gök önüm, üzüm, Goýsana, alma. dursana, myrrym, dur agyr, dur a, gök önüme geçip gitdiň-ä seni. Men pommah alyp otyryn. A bişmedik badam diýip ýazypdyrlar-da, men näme bileýin. Badam mataň reňkini ýazypdyr. Hany bar menä şöýdýän ine. Hany şudur-da ana bişmedik pommah. Hany, hany tut oglum şuny. Hä, ana, ana bir-ä bişen. E, geçen gezek almadymy gyzlar pommah? Geçen gezek ýatýanyny alypdyrlar. Indi bu gezek ýatmaýanyny alýas. Waý-eý, oňam tapawudy barmy, ýatýany, ýatmaýany? Uklamaýandan bolýa, uklamaýan pommah. Pommah pommahdyr-da weli. Haýsy ýatmaýan pommah? Haýsy uklamaýan pommah, oňamy? Ýatmaýan pommahlar ýa şular, şolar ana ýatmaýan pommahlar, Ine, ine bular. ine şu diýýär. Uky tutanok şuň hiç hili. Onsoň ýaňky gök önümli haýsy näme, näme diýdiň? Badam, badam. Bişmedik badam. Hä, ana owadan ekeni o. Şulaň hersinden Iki kişilik edip ber gyzym maňa. Iki Alty, kişilik. alty, alty. Goýsana myrrym, goýsana. Waý. Alty sany beripdirin. Dört diýýär bärde ine. Ne gyzym? Sal, munam sal. Bolýa how, gaýtsak bolýa basymrak. Aý şunuň hemmesinem salaý gyzym, şular. Aý özleri saýlar-da. Saýlamadyklaryny agtyjaklam geýer. Hä. Me, sal. Hany, şundan saldyňmy, şundan? Saldym, saldym. Hä, saldyňmy? Bolupdyr. Hä. Eje, bundan almaly dälmi? Ýaňy ýazypdyrlar-a. Weý, ýadymdan çykypdyr, tut oglum. Hany, halarmyka muny? Bilemok. Aý, öz-ä owadan. Täze çykanmy gyzym şular? Täze çykan daýza. Hawa, ýene haýsyň täze çykan? Hany? Ine. Eneş jan, Tuwak jan, Bibi jan hemmesi geýmeli. Aý şu zatlary biz alyp ýörmelimi özleri alsa bolmaýamy şu gelinler. Gygyrmasana Myrrym gygyrmasa indi näme men götermedim muny. Bolýa men mundan podnos al. Getir. Hany getir maňa. Getir özüm göter. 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 Haýsy Ädimle gel. Gel oglum gel. Sag bol gyzym taňry ýalkasyn. Gel hany. Ýöre how bolsa. Ýör. Aý tüweleme. Ana boldy, göter ýör. Men aýlanaýyn, tam aýlanasym geldi. Hawa, aýlanjak bolma. Sagady nere? Hä? Heh, sen aýlan. Ýör, ýör. Ýör, äli ýana çyk. Ine. Islän reňkiňi saýla. Bir garaňrak. Şu nähili? Gowumy şu? Hany oturyp göreli hany. Juda ýumşak ha. Bular kiçijik kaka. Islendik reňkde, islendik görnüşdäki mebeller bar. Ýöne sen gyzym şuny saýladyň-da. Seň bagtyňa şu düşüpdir. Görýäňmi, ak. Seň bir ýüzüňem açaýdy. Şonuň üçin ykbalyňam şuny ýaly ak bolsun gyzym. Bagtyňam ak bolsun gyzym. Berekella. Gowy mebel saýladyň. Ak öýlere ýaraşypdyr ak gyzlar, Görküňizi taryp etsin bu sazlar. Ýaňaklarda öwüşgindir nar yzlar, Bagtyýar zamanam bezegi gyzlar. Ýaşlary garşylalyň. Söýgi, söýgi, bu gün joşgunda, Toý tutalyň aşyklyň bagt köşgünde. Söýgi. baran öýüňe, Gussasyny çekiş garyn toýuňa. Ol öý sowuk bolsa ýylatjak bolgun, Ol öý kiçi bolsa ulaltjak bolgun. Abraý diýen zady aýaryn gyzym, Düşümli bolsun-da, aýagyň gyzym diýesim gelýär. Şonuň üçin şu pygambyryň aýagy düşsün, şu baran öýüne yrsgal getirsin, bagt getirsin, şol öýe agzybirlik getirsin diýesim gelýär. Ine görýäňizmi, biziň maşgalamyza şuny ýaly bagt miýesser etdi. Mähriban Prezidentimiz Eziz Arkadagymyz, Gahryman Prezidentimiz ine şuny ýaly ajaýyp binany bize sowgat berdi. Ýaşlara. Ine şonuň üçin biziň hem ine paýymyza şuny ýaly şu ýerde şu gyzlarymyzy durmuşa çykarmak miýesser etdi. Şonuň üçin hemmämiziň adyndan, öz maşgalamyzyň adyndan hormatly Prezidentimize, Eziz Arkadagymyza sagbolsun aýdasym gelýär. Mähriban Prezidentimiziň jany sag bolsun, ömri uzak bolsun, belent başy aman bolsun! Gudajan ynha gyzlaňa gaty gowy söz aýtdyň. Tüweleme aýdanyň hasyl bolsun. Hakykatdanam şu gelin diýen bar öýüne hyzmat etse şu hyzmaty bilen bütin gaýnynyň tohum tijiginiň söýgüsini gazanar. Hawa, Allajan aýagy düşsün balajyklaň. Şu ajaýyp köşkde goşa toý tutmak maňada nesip etdi. Ulyny sylaň, kiçiginem sylaň. Bagtly bolup ýaşaň şu ajaýyp ýurtda, ajaýyp döwletde bagtly boluň balalarym. Bizem guwanyp gezeliň. Ynha biz şu gün guda bolduk. Uzakdan bolsun. Bagtly boluň balam. Ikiňiziňem bagtyňyz bolsun Hudaýym görjekleriňiz gowy bolsun bagtly ýaşaň. Şähli toýa gelen myhmanlara sagbolsun aýdýan şu biziň maşgalamyzy sylap gelenleri üçin Ogulmyratjan bagtly bol oglum Rahmanjan bagtly boluň gelinler sizem bagtly boluň şu gelin ýerinde aýagyňyz düşsün. Bagtly ýaşaň. Gelin bolup baran ýeriňizde gyzy boluň, giýew bolup gelen ýeriňizde ogly boluň. Hemmäňiziň aýagyňyz düşsün. Hemmäňiz bagtly boluň. Sebäbi biz bagtly döwürde ýaşaýas. Hudaýa şükür, şuňňalaky toýy biz görmedik, siz görüp otyrsyňyz. Şonuň üçin şu Alladan şu hormatly Prezidentimize ullakan Taňryýalkasyn aýdýan ähli ýaşlaň adyndan, ähli gudalarymyň adyndan. Kalbymyz joşduryp, gelersin täze ýyl. Biz aýdym aýdaly, biz sazyn çalaly, Mukam bolup bize.